Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 15-nji fevralyna akyfanyna. Diplom ikrar edilen halkara uniwersitetlaryň fanyny ýene täwelendi. 2024-nji ýyl. Russiýada fanawlar 4 dalaşýar ilkinji rekordlar täze düzgünler. Türkiýanyň prezidenti 12 ýyldan soňra Mysra sapar bilen bardy. Ronaldo Messi'nin evinden 7 ýaly habarlar feýetirýär. Mehriban tomoshaçylarymyz, gelin bolsa habarlarymyz bilen haf giňişleýin tanyş bolaly. Diplom ikrar edilen halkara uniwersitetlaryň sany ýene täzelendi 2024-nji ýyl. Ýadyňyzda bolsa bir näçe günden biz okuyjylarymyza 2024-nji ýyl üçin diplom ikrar edilen halkara awraýly uniwersitetlaryň sanyny ýetiripdik. Şonda şol sanawda bar bolan ve bütün dünya uniwersitetleri reytingi 2024-nji ýyl sanyny hem ýetiripdik. Habary size ýetiren günümizden bäri geçen bir näçe güniň dowamynda şol sany ýene-de täzelendi. Şol sebäpli 2024-nji ýylyň 15-nji fevralyna ýagdaýa görä Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň resmi web saýtyna sanawlary Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň bilim bölüminde size ýetirýär. Bellemeli zat, şol sanawdaky Moskwanyň uniwersitetleri boýunça halkara reytinginde QS Dünya Üniversitetlerining reytinginde 2024-nji ýyl hemde Dünya Üniversitetlerining akademik reytingi 2024-nji ýyl öňküligine galýar. Diňe we bütün dünya üniversitetlerining reytingi 2024-nji ýyl üçin fanawy ütgeýär. Şol sebäpli we bütün dünya üniversitetlerining reytingi 2024-nji ýyl üçin giren türk üniversitetleriniň täze fanawyny hem aýratyn habar berip size ýetireriz. Mahabat, Atavatan danışmanlyk hem maslahatçyňyz hem terjümeçiňiz. Türkiýede bilim almak isleýän Türkmenistanyň taliplary maslahat hyzmatyny berýän Türkiýanyň Istanbul şäherine ýerleşýän Atavatan danışmanlyk ýaýynjylyk terjüme turizm we bilişim şereketine taliplary diňe bir maslahat berme hyzmaty bilen çäklenmän EFM terjüme hyzmatyny hem hödürleýär. Atavatan danışmanlyk we terjüme merkeziniň salgysy Aksaray mahallesi Kocubey sokak Erler apartmany No 34 D7 kat 4 Fatih İstanbul. Habarlaşma için telefon belgisi 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73. Halkara okuw resminamalaryň terjüme hyzmaty Makul terjüme merkezi. Türkiýede bilim almak isleýän taliplerin resminamalarynyň dogry we takyp terjüme edilmegi wajyp bolup durýar. Şol maksat bilen Türkiýede we dünýäniň dürli künjeginde bilim almak isleýän talipler halkara okuw resminamalarynyň terjüme fulgamyna ýürütilýän Makul hyzmat terjüme merkezinde ýetutup bilerler. Onun salgysy Aşgabat şäheri Oğuzhan Ankara A blok 4-nji gat 401. Habarlaşmak için telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Russiýada saýlawlar 4 dalaşýar ilkinji rekordlar täze düzgünler. Russiýa Federasiýasyna ýene-de 30 günden 15-nji martda prezident saýlawlary üçin ses berilişik badalgalar. Prezident saýlawlary üçin 4 dalaşýar hasaba alyndy we olar saýlaw mewsumynyň çäklerine çykyşlaryny ýerine ýetirýärler. 2024-nji ýyllaky prezident saýlawyna 4 dalaşýar gatnaşýar. Olar Döwlet Dumasynyň owalky başlygy, täze adamlar partiýasynyň dalaşýary Vladislav Davankov, garaşsyz dalaşýarlar Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, LDPR partiýasynyň ýol başçysy Leonid Slutsky we Nikolay Kharintov. Şu gebekki saýlawda ilkinji gebek elektron ýagny online görnüşde ses bermek mümkinçiligi dörediler. Moskwa bilen bir hatarda Russiýanyň 28 sewitine uzakda elektron ses bermek şertlerini döretmek uğruna tagalla edilýär. 14-nji fevraldaky ýagdaýa görä 2,75 milyon saýlawçy online ses bermek üçin ýüz tutdy. Munyň öz bolşy rekord bolup durýandygy bellenildi. Merkezi saýlaw toparynyň başlygy Elda Panfilowa 95 ýurt boýunça özleriniň kärdeşlerine saýlawlara finçi hökmünde gatnaşmak üçin çakylyk iberenligini ma'lum etdi. Onuň bellemegine görä 100den gowrak ýurt şol sany 13-14 halkara guramadan 1000 golay finçiniň gelmegine garaşylýar. Türkiýanyň prezidenti 12 ýyldan soňra Mysra sapar bilen bardy. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Mısır Arap Respublikasynda resmi saparda boldy. Bu sapar Türk lideriniň 12 ýyldan soňra Mısıra amal aşyra resmi sapar boldy. Mundan awval Erdoğan soňky gezek 2012-nji ýylda bu ýurtda saparda bolupdyr. Iki ýurduň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň täzeden hassa puhtalanmagyna itergi beren saparyň çäklerini ýokary derejeli strategik hyzmatdaşlyk geňeşiniň mejlislerini täzeden ýola goýmak babatda bilelikdäki beýannama gol çekildi. Türkiye prezidentini Erdoğan'ın Mısır Arap Respublikasynyň prezidenti
Abdul Fatah As-Sisi hova menzilinde karşıladı. Sonra saparın çeklerini iki çek duşuklar geçirildi. Ronaldo Messi'nin evinden yetti. Portugal yılı Cristiano Ronaldo 10-20 metrlik jerime urgularından başkaça geçiren gollarının fanı boyunca övünün esafi bätdeşi Lionel Messi'nin evinden yetti. Häzirki wagtda Saudi Arabistanın Al Nassr toparına çıkış eden Cristiano Ronaldo Aziyanın Çempionlar Ligasynyň bir feki finalinde Al Feyki toparı bilen geçirilen duşukda toparına yeňiş getiren yeketek golunu geçirdi. Şeýlelikde Ronaldo futbol kariyerinde 10-20 metrlik jerime urgularından geçiren gollary hasaba alınmazdan 713 gol geçirip bu görkezici boyunca Lionel Messi bilen deňleşdi. Ronaldo 1205 duşukda 874 gol geçirdi. Messi bolsa 1047 duşukda oynap 821 golü öz adyna ýazdyrdy. Bundan başga da Ronaldo toparlar derejesinde 1000-nji duşugyny geçirip gollaryň sanyny 746-a ýetirdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda feýtirmek bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň inniki sanyna görüşýänçe hoş sag bolun.